Çağan enädili uzap duranna balam diýen dili nefsim agyrya. Bunça bilen garga durmuş guranna bilbil bilen güle nefsim agyrya. Durmuşun hedilir her gülranna, ýöne guraýansyň bir solranna, ogly atasyna el galranna, işläp eklen ele nefsim agyrya. Adamyň yetgenjek men diýen wagty, geljegi aýdyndyr, ýollary ýagty. Ýaşaýşyň, geljegiň, durmuşyň bagty, pulraýdan dolan nefsim agyrya. Goş süýjesin gorar, bolsun ýaraly. Ýa-da